14-nji bab. Akıllar denan jay gurýanlar. Akmak aýal bolsa, öýüni öz eli bilen yumurýar. Dogrulukda ýöreýän repden gorkýandyr. Ýoldan çykýan bolsa, ony ýigrenýändir. Tekebbiriň sözü özüni gamçy. Dananyň dodogy bolsa, özüni goraýandyr. Öküzler ýok wagty, ahyr arassa. Hasylyň bolçulugy bolsa, öküzüň güýji bilendir. Sadyk şaýat yalan sözlemez. Galp şaýat her deminne yalan ýagdyrýandyr. Masgaralayjy danalyk agtarsa-da, onu tapýan däldir. Düşünjeli adama bolsa, bilim aňsatdyr. Akmagyň ýanyndan çekil, çünki onuň agdyndan bilim almarsyň. Paýhasly adamyň danalygy öz ýoluny düşünmek üçindir. Akylsyzyň akmaklygy bolsa, allawçylykdyr. Akmaklar güne gülýändirler. Ýöne hoşallyk dogruçullaryň arasyndadyr. Ýürek öz derdini özü bilýändir. Şatlansa-da keteki goşulýan däldir. Yaramazlaryň öýü weýrana dönýär. Dogruçullaryň çadyry pajarlap ösýär. Ýol wadyr adama dogry ýaly görnýär. Ýöne onuň soňy ölüme barýar. Käte gülkü içinde de ýüregiň gamgyn. Şatlygyň soňunda da gam bardyr. Wyjdansyz öz ýollaryndan, ýagşy adam öz edeninden kanagatlanır. Nadan her söze inanýandyr. Paýhasly adam bolsa öz ädimini oýlaýandyr. Akylly adam yamanlykdan gorkup gaça durýandyr. Akmak bolsa hetden aşa batyr sırap soňuny saýmaz. Gaharjan adam akmaklyk edýändir. Mekir adam hem ýigrenilýändir. Nadanlar akmaklygy miras alýar. Paýhaslylar bolsa bilim täjini giýýär. Yamanlar ýagşylaryň öňünü, yaramazlar dogruçylyň gapysyny baş egýändir. Garyby öz ýakynlary da ýigrenýändir. Baýy bolsa söýýän köpdür. Öz ýakynyny ýigrenýänler güne edýändir. Garyba rekim edýän bolsa bagatlydyr. Yamanlygy niýet edýänler ýalňyşmaýarlarmy? Ýagşylygy pikir edýänler wepaly söýgü gazanmaýarlarmy? Her bir zähmetden haýyr geler. Boş gep diňe mätäçlik getirer. Danalygyň baýlygy hormat täjidir. Akmaklaryň bedegi olaryň akmaklygydyr. Çyn şaýat adamy halat edýändir. Yalançy şaýat bolsa dönüklük edýändir. Repden gorkýana güýçli gorag bardyr. Onuň çağalaryna da pena bolar. Insany ölüm dudugundan sowurýaly repden gorkmak ýaşaýyş çeşmesidir. Paçanyň şöhraty halkyň köplügindedir. Halkyň ýok bolmagy hökümdaryň helakçylygydyr. Giň göwünli adamyň düşünjesi köpdür. Dar gursak bolsa akmaklygy beýgeldýändir. Asuda paýhas bedeni ýaşaýyş berýär. Görüplik bolsa süýekleri çüýredýär. Ejidi ezýän ony yaradany ynjadýandyr. Mätäje merhemet edýän yaradany hormatlaýandyr. Yaramaz öz yamanlygyndan ýykylýar. Dogruçyly bolsa ölümden hem pena garaşýar. Danalyk düşünjeli ýürekde ýaşaýar. Hatta akmaklar arasynda da bildirýär. Dogruluk milleti beýgeldýän bolsa, güne halklara utançdyr. Paýhasly iş edýän hyzmatkär paçanyň merhemetini gazanýar. Masgara iş edýän bolsa, onuň gazabyna duçar bolýar.